şundaqla 49-njy ýyly 5-nji aýdyn 8-nji aýgaça Russiýany ziyaret kılgan Cungunyň Mao reisi Li Shaoqi we Mao Zedong'un hotuny Jiang Qing'nin şu wagtda Stalin bilen söhbetleşken söhbet hatyrysyny okşaşla ilan kılışyňyzy otyrga çykaryşyňyzy ümit kılman. Bu ýaxşy ýol Reis Xi Jinping. Taryhny äslige keltiriş ýa-ki taryhny aşkaralaş reallyk real meselelerini hal kılıç diýerlikdir. Bu ýerde Uýguristanda Şinjan Uýgur Awtonom raýony diýen ýerde 21 milyon millet ýaşaýdy. Siz planlykdygy bilen kançyny öldürdiňiz, kançyny çekdiňiz, türmelerde kançyny etip öldürdiňiz, kantyny çekdiňiz, moş san bilen goşga wagty kançy milyon bilmeýmiz. Ýekenden biri siz kan äwreşkisi aldyňyz. Bu näsini nime dedi Vladimir Putin özüniň bir habarida? O başkaça bir devlet kartılgan haberde şundak dedi ki, kan äwreşki ýa dana äwreşkisini tekşiriş bu chemiýe we gurallaryny işletişden direkt berdi dedi. Tarbiýetemde saklagly. Bu chemiýe gurallaryny işletişden direkt berdi. Biz sizden Uýgurlar chemiýe gurallaryny işletmeýdiganlygyňyzy işenimiz Reis Xi Jinping. Siz menen 30 näper perzentimni, çevremni, nevremni kolga aldyňyz Reis Xi Jinping goýup beren ular günahsız. Siz Kaşgardyky Abdulmyt Damyllamyň 80% çewresini ipi awladyny kolga aldyňyz. Hem Abdulmyt Damyllamyň ýawagy türmesi doktorhanasy da doktorlaryny öldürüşige tapşyryp berdi. Men şundak hüküm kılaman. Nimiş o türmeden çık doktorxanada ölüp ketidi degen näsege keselli sebep kılıp köşüşüňiz mümkin. Keselden başka sebep yok mu? Her xil sebep var. Siz Reis Xi Jinping tekşirip görün. Hazır Xinjiang degen Awtonom raýonda, Şinjangda mustamlik Uýguristanda ýürgizip atkan siýaset kabihlikniň derjesi, en ahyrky çekýet. Ondan keňkisi ölüm. Siz her bir Xitayny, her bir Uýgur aýlygy taksim kıldyňyz. Bu çekidin aşkan zorawallıkdyr. Bu balalarını türmege eleş, bu Hitlerniň ýa-ki natsistlaryň siýasy bilen okşaşdy. Başta Stefan şundak dedi o. Bu aýny wagtda hazırky Junguga, ýa aýny wagtda emas, aýny wagtda natsistlar Germaniýasyga bütün dünýä kandak sükut kılgan bolsa, bugünkü günde hem şu bütün dünýä Junguga sükut kılıp atydy dedi. Siz balalarny bizden näwirlerimizni kolga aldyňyz. Reis Xi Jinping olarny türmeden goýup beren. Olar günahsyzdyr. Yani şundaklar abiya kadrını kollaganlyk üçin yani bir kişinin müçet eldeki bir kişinin 30 näper urug awladyny kolga aldyňyz, bularny goýup beren. Reis Xi Jinping bularny türmeden goýup beren. Bizden talebimiz biz talep kılışdan başka gep yok. Ben başta aytdım bu. Hazır Uýgurnyň derdi ahwaly ýygyzary kılışdan başka näse emas. Biz fakat ýygyzary kılıp atymyz. Amerika Goşmuş Ştatlaryga tak tüzük talep goýgynymyz ýok. Biz siýasy talep goýgynymyz ýok. Kongres girip fakat kişilik hukuk sahasında ýygyzary kılıp atymyz. Çoň iş gynymyz ýok. Hörmetli Reis Xi Jinping apandi, menen bala çakamny türmeden goýup beren. Men baş şundak sözlüdim. Prezident Trump hökümetiniň endilikte tarihti Yalta konferensiýasyny tekşirip çykdygan wagt keldi we şu boýunça Yalta konferensiýasynyň Irak şäherlik strategiýasyny bekar kılışny ümit kılymyz. Bugunky leksiyamyzdan mazmuny mana müşü geçip boldy. Çünki başdaki leksiýalaryny aňladyňlar, başdaki leksiýalardan täsirlendi. Üzem okup leksiýany üzem täsirlendi. Stefanyň sözünden täsirlendim. Mehmet Sependi'nin sözünden täsirlendim. Ahire İmam Medresiniň tahlil eden analizden täsirlendim. Şu sebepden men şundak talap, ben şundak ümit kıldım. Christmas bayramyňyz mübarek bolsun. Amerika halky.